Bu tada ýene bir sorag şu. Baş fiträni kime bermeli? Baş fitre diýerler şu ýaňky Araz aýyň bir arazasyny tutýas. Araz aýyň arazasyny tutamyzda türkmen şo kelle başyna diýýär-de. Men bäş oglan, sen ýedi oglan, ol on oglan bar. Şo o her kelle başyna näme edilýär? Baş fitre berilmeli. A ola dykgat ediň öde, oň kime bermelilikden öwünçä Baş biträni hemme kişi bermeli-dä. Biziň türkmen fykh diýýär şeý, baş bitre diýende hemme kişi bermelimikä diýýär. Hop eger hemme kişi baş bitre bermeli bolsa kime bermeli onda? Şol berýän adama, ýagny bir adam eke şu wagt zekat berip başarýa, şol adama zekat almaklyk haram. Bir adam eke baş bitre berip başarýa, şol adama baş bitre almaklyk haram. Biz eger muny bütin türkmen sährasynda, türkmen fark etmeýär, bütin musulmançylykda hemme kişi bermeli etsek. Hop berýän adama bermeli etdik. Kime bermeli muny? Adam ýok indi. Oň şu taýdan şol edilip duran işiň ýalňyşlygy şu taýdan ne belli. Baş fiträni baranda adam bermeli. Baranda adam kim bolýar? Zekat berip bilýän adam bermeli. Zekat kim berip bilýär? 20 mysgal nesap şo. 20 mysgal gyzyl. Gyzylyň barmy? Gyzyl, kümşüň, puluň bar. Şo 20 mysgalyň gyzylynyň gyýmatyna ýetýärmi? Şol adam zekat bermeli, şol adam gurbanlyk çalmaly, şol adam boýnuna haç farz bolýar, şol adam baş fitre bermeli. Ony kime bermeli? Onsoň şol baş fitre bermeklige ýagdaýy ýok adamlar bar garyplar, şolara bermeli. E onça-da öz doganyň bardyr, erkek doganyň, aýal doganyň, öz dogan ýakyn gardaşlaryň bar, şolara bermeli. Garyplara bermeli-da. Elbetde bu taýda bir zat bar, türkmen ýarasynda Şu garaz ymama bermelimikä diýdi, metjidiň ymamyna bermelimikä diýýär. Eger metjidiň ymamy ýyla onki aý metjitden barahym mekdep ýördüp duran, hüjre ýördüp duran, başga dünýäni işlän agasyl, diňe şol diniň işi bilen bolsa, hepbemi garybyň biri. Hä, şonda gollamaklyk gerek. Başga garyplary-da ýöne ýatdan çykarmaly diýen gürrüň ýok. Emma görseň barahym metjidiň ymamynyň öz hüjre çarhy bar. Ol okam maşyny bar, sygyr, goýun, mal, gara, wes-weýran. Alla bereket bersin biz oňa bakyl däl, ýöne şoňa bermeli diýen gürrüň şu dogry däl musulman doganlarym. Ymam mesjidi ki baý özde. Osam şu suratynda işläp de ýa özi bilýärsiňmi? Mekdep ýördüp zat edip dünýäň işinden galan däl. Olara bermeklik dogry däl. Belki şol muhtaçlara, muhtaç ymam bolsun, muhtaç molla bolsun, muhtaç garaçy bolsun, muhtaç dogan gardaş bolsun, şolara bermeklik gerek ýani. Baş fiträniň hakynda. Baş fitre bermekligiň hokmy näme? Näme üçin bermeli? Kim bermeli? Kime bermeli? Haçan bermeli? Näçe däne sorag şu umumy suratynda Araz aýda soralýan zat. Dykgat ediň musulman doganlarymyza, baş fitre bermekligiň hokmy wajyp. Näme üçin? Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hokm edipdir. Hikmetiniň hakyny aýdypdyr, Tohreten lis-saim minel-lagw we-ref diýipdir. Araza tutýan adamyň arazasynda kemçilikler bolýar, Kutahile bolýar, şoňa arassalyk diýipdir. We tu'meten lil mesakin diýipdir. Garyp-gasarda bir iýer-içer şu diýipdir. Onsoň şu taýdan baş fiträň bermekligi näme, hokmy wajyp boldy. Şo suratynda garyp-gasarda kömek biziň arassa, ýaňky arazamyzda näme boldy? Bir arassalyk bolup çykdy musulman dogan. Emma galan soraglar, üç däne sorag bar yzda. Kim bermeli, kime bermeli, haçan bermeli? Ýeňiljegini tutaýyn, haçan bermeli? Aýtdan öňçäk bermeli. Iňki gawsy näme, aradaň içinde bermeklik ki, garyp-gasar aljagyny alar ýalak, şopormany geýjegini geýer ýalak. Aradaň içinde bermeklik gawrak, iňki ahyr wagt haçan, ahyr wagty şol ýaňky aýt okylmadan öňçä bermeli. Indi kim bermeli musulman dogan? Kime bermeli? Kim bermeliň üstünde umumy soran türkmen il arasynda Pikir edilýär, hemme kişi bermelimikä diýýär. Ýok musulmanlaryň o jürede. Şerigat boýunça haýsy bir adam baý bolsa, şo baý adam bermeli. Bir adam şerigat boýunça baý diýip aýdyljak bolsa iki däne nesap bar. Ýa gyzyldan tutýarlar, ýa kümüşden tutýarlar. Umumy suratynda Ähli sünnet we jemaati Iran, Hanefi mezhep nämeden tutýarlar? Gyzyldan tutýarlar. Biziň ussatlarymyzyň fetwasy şoňa. Onsoň şo taýdan dykgat ediň öde, haýsy bir adamyňky 20 mysgal gyzyly bar bolsa, Haýsy bir zenanyňky 20 mysgal gyzyly bar bolsa, ýa on mysgal gyzyly bar, bir mudar puly bar, satjak diýip goýan zady bar, kompýuter, mobaýl aňrybaşyny üýşürýän duşuň hemme hesap edeniňde ýene 20 mysgal gyzyl ki 90 million bolýar şu wagtyň gyýmatyna tagryban, şoňa ýetjek bolsa, şo bermeli musulman doganym. Bir adam ynha şo tükäni bar. Sermaýasy bar içinde. Ýöne 60 million. Başda satjak diýip goýan zat-da ýok. Kompýuterini, mobaýlyny bu zatlary hesaplaňda üstüne guraňda-da oňa ýetip batanak, musulman dogan, Olaň boýnuna bir sadaka fitri bermeklik ýani wajyp däl ýani. Otam şo taýda musulman doganlam, ýani şuň hakynda nagadar alada galýan adamda bar, zähmede galýan adamda bar. Hemme kişi bermelimikä diýýär. Ýok musulman dogan, şo garyplar ýeke garyp bolup gezip ýör tohum tijiňde, daş töweregiňde, şony başardygyňdan baş bitseňiz hesaplaň, ondan-da başarsaň kärräk beriň musulman doganlam. Garyplara hulasa bir ulakam bir kömek şi. Otam şa dädeň göze hulasa suratynda baş bitiren bermekligiň hökmi näme boldy? Wajyp boldy. Näme üçin biziň aralarymyzda bir arassalyk boldy we garyplara şu suratynda bir nygmat bolup düşjek. Şo suratynda haçan bermeli bolduk? Aýt namazdan öwçä günde hetmin bermeli. Bidun ez ozr oňa gijä goýmaly däl. Gawusda näme boldy? Aradaň öz içinde bermeklik boldy. We şo suratynda kim bermeli boldy? Ýaňky bir adam ike 20 mysgal gyzyl gyzyly bolsun, Bir zenana eke 20 mysgal gyzyly bolsun, ýa-da şoňa ýeter mygdarça sermaýasy bolsun, gyzyly bar, kümşi bar, mobaýl, kompýuter, mahwara bular hesap edilýär muň hakynda. Oň şu suratynda eger 20 mysgala ýetýän bolsa, bermeli. Ýok, 20 mysgala ýetmeýän bolsa musulman dogan, olara bermeklik boýnuna wajyp däl. Kim almaly? Şol mygdar sermaýasy ýok adamdan almaklygy halal ýagny. Ýa şol bar hesap etsen, bir adam bar hamana özi baranda, özi sadaka fitir berip beren adam, özi zekat berip beren adam, ol adama sadaka fitir bermek näme musulman dogan? Bi ýalňyş ýagny. Şol hulasaňa eda bolmaýar ýagny. Şo suratynda şuňa beter habardar bolmaly. Umumy suratynda ol men bäzen bir öňräkde bir sohanany men bir juma mesjide baramda sohanany edip oty. O şondan soň gürrüň berende hemme kişi bermeli edip goýdy otam. O men jummadan soram ýaňky ustady muhterem sataşdym sen ahun aga sen muny hemme kişi bermeli etseň kim almaly muny diýdim. Şu wagt taman Hazreti Mehdi radyýallahu anh wagtynda zekat almana adam tapyljak ýa diýýär. Näme diýip şony hemme kişi baýyjak da. Eger bir sadaka fitrýäni hemme kişi bermeli etsek musulman dogan kim almaly muny? Şony berýän adama almaklyk haram musulman dogan. Otam şu taýda şu gürrüňler inşallah taala şurasyny düşünsek Allah taala bize towfyk bersin. Kutaýlar maaf etsin. Başda-da muň hakynda bir soragyňyz zat bolsa daýrektden ýa hulasa telegramdan gelip-de sorap başarsyňyz. Allah taala bize kabul etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.